Waliziňi goý. Gel. Geç, geç hojam. Türkmen Türkmenistanly arkadaşlarym, obadaşlarym. Meni Hudaýa şükür. Bir agyr çakdan keselläp gelipdim meni aýal doganym. Öýüň içinde maskaňy aýyr. Aýal doganym meni eýe çykdy Hudaýa şükür. Indi gül ýaly nesip etse İzmire işe gidip barýan, işe çagyryp durlar. Hemmäňiz goldaw bolduňyz, büyük kömek berdiňiz. Sag boluň, Allah ýalkasyn. Ine Hojamyrat gowlandy, keselläp gelipdi. Otur, otur Hojamyrat, otur. Hemmäňiz sag boluň, oglanlar. Ine arkadaşlaryň, watandaşlaryň kömegi bilen aýaga galdy, gowlandy. Bu gün işe gitmekçi. Ine ýaşulularymyzdan Sapar aga, Halmyrat aga. Dernegimizden Kemine jigimiz, Tüwçe hanym, gyzlarymyz, Olýa Çaryýewna, Sähragül Söýünowa, hemme watandaşlarymyzdan Aýjahan doganymyz, Bilbil gyzymyz, Patma gyzymyz, Başga-da adyny ýatdan çykaranym bolsa, şu wagt çok heýjanly, oň üçin adyňyzy ýatdan çykarmyş bolubilerin. Kesel wagtynda wideo çekdim, internete goýuldy. Her kimden ýorum geldiler, nomerymy islediler. Kömek etjek, gan ýetmezçiligi bolsa gan bereliň, pul ýetmezçiligi bolsa pul bereliň, kömek edeliň diýdiler. Göwünlik berdiňiz moral berdiňiz köp köp sag boluň Taňryýal müňde bir gezek Taňryýalkasyn hemmäňizden el kömegini dil kömegini berdiňiz Şimşek doganymyz bar hemmäňizden köp köp sag boluň ine doganym aýaga galdy işe gitmekçi. Şu dernek barasynda ýalandan ýorum ýapanlara-da haýyş edýän, beýle pul toplaýa, aldap illerden pul alýa diýip ýalan ýorum ýapmaňyz, ýapmasaňyz gowy bolardy. Sebäp menden hiç kim hiç hili pul islemediler. Ýöne maňa pul kömeginem berdiler, dil kömegini berdiler, el kömegini berdiler. Allama müň gezek şükür bolsun, Taňry ýalkasyn. Kemine jigimiz sizden köp köp taňryýalkasyn Tüwçe hanym beýleki watandaşlarym hemmäňizi ýene bir gezek gaýtalap geçýän ine ýaşulularymyzdan Sapar aga Halmyrat aga her zaman kyn günümizde elini uzadýa halkym watanym diýip bize köp kömekçi bolýa. Olýa Çaryýewna, Sähragül Söýünowa hemmäňizden köp köp Taňry ýalkasyn beýleki aýal gyzlarymyzdan watandaşlarymyzdan ýorum ýazanlardan hemmäňizden köp köp Taňry ýalkasyn Alla müňde bir razy bolsun sizden bu gün ine işe gitmekçi hoş sag boluň destekleriňiz üçin köp sag boluň.